Alo amca. Waý, gawmy adamy. Şu ýakda mı kartdaky duran maşyndan şu? Aa, jaňadan sen ýaňa. Hawa amca. Nememi? Satýaň ha? Hawa, hawa, satýan. Boldy. Ýo daşynda lastiçka gowy. Oýla. Nememi amca? Degimi näl? Degimi näl amcamyň? Degim kän, degmedik ýeri ýok diýen ýaly, hem ýeri ýok, oňarlan da aşgap ýok, eýle beýle. Bähnem şotka bilen. Erkek gördüm ha. Şotka bilen çalyň gyzyl. Hawa. Ýo, bolýar, ýo bildirtmändir ha. Çyzym çyzym eken ha. Hawa, dagy näme? Ha. Çyzym çyzymdyr. E tekere täze eken ýöne agam görýäňmi? Tekerli, teker täze öýdýän ha. Nirden täze o? Iç tarap dörtünde-de şişka bar. Dörtmi? Ha, dört, dört. Aý bolýar dört bolsa bolýar men bäş bäş dälmi? Ýok, ýok. Bolýar, ýöne gowy ýok, normal. Lole, ýag ýamy. Motory. Ip bilen daňaýyn gowy. Daňa daň aljak bolupdy bir ol paka neme eder ýaly. Ýok, ol neme motor ýagy ýer elbetde ýöne ýygnadym da täzeden ýygnadym. A korobkasy näme amca korobka? Korobka diňe birinji skort bardyr wally. Ýok aga. Ýok, ýok, ýok. Aý bolýa men gatym süremok we aşagy näme aşagy nemesi? Aşagy bar. Näme ne Psihratin. Prehranitelmi? Aşagymy? Pluhranitelmi şo? Ýok, o parok diýilýär. Ýok, parok. Çüýrük parok o. Çü Çüýrük, çüýrük aşagy ýöne soň oňarlan da bar edilip, zat edip, tim bilen daňyp, da şu bar zamana daňyp otyrardy. Ýok, bildirtmez ýaly edipdirler la. Gaty gowy işledipsiň ara görýäň. Ýa bolýa näme amca munda? Bu neme, neme skidka zat etjekmi diýende şo ýaňky duran bahaňmy? Ýaňky şo 20 müň manat aslynda goýanym ha, goýan sıra tapyp Hawa 20 neme Indi özüň skidka etýänsiň a. Ýok, aslynda men 20 diýip goýdum. 20 müň 20 müň manat. Ona şeýle ona bolsa da berjek diýip otyryn. Ona skidka Ederin diýip otyrdym. Ona satsamam bolýar diýip. Hawa, hawa. Ýöne sen şu ýaly tupoý bolsaň gaçjak ýa, bir müň manat gaçaryn. Ha, müň manat gaçjaň ha? Ha. Bolýar. Alýan. Öl. Ne bu zat etini? Şu maşynyň şofýory. E, daňma. Ýöredimmi? Bolýar. Öýme. Gel, gel hasaplaşaýyn.